Gülzarlygy çöl etmäň, Degmäň bilbil saýrasyn, Gyzlary teniňe satmaň, Duşmanlarymyz gülmesin. Gülzarlygy çöl etmäň, Degmäň gyzlar saýrasyn, Gyzlary teniňe satmaň, Duşmanlarymyz gülmesin. Men ölsem adym ýeter, Mazaryma güller biter. Deňi-duşum, dost-ýarym Üstümden aglap geçer. Essalawmaleýkim dostlar, doganlar. Biz bu gün Gülzarlygy çöl etmäň diýen aýdymyň, ýagny Men ölsem adym ýeter akordlaryny hem-de kakuwlaryny öwrenýäs. Biz oň iň ýönekeý, sadaja, prostoý görnüşini hem öwreneris. Emma bary görnüşini, owadan, çylşyrymly görnüşini hem öwreneris. Onda başlaýas. Aýym, la minor. Gülzarlygy çöl etme. Bu ilkinji görkezjegim iň ýönekeý görnüşi. Aýym, gülzarlygy çöl etmäň. Mi mažor. E. Degmäň, bilbil saýrasyn. Ýene-de aýyma gelýär, saýrasynda la minora. Gyzlara teniňi satmaň. Teniňi satmaň ýene mi mažor E geçýär. Onsoň duşmanlarymyz gülmesin. Ýene aýyma gelýär, la minor. Umuman diňe şu ikisi. Gülzarlygy çöl etmäň, degmäň bilbil saýrasyn. Gyzlar teniňi satmaň, duşmanlarymyz gülmesin. Onsoň la mažor A. Men ölsem adym ýiter. Ýiterde re minora geçýäs, D. Ondan ýene şunda durýas. Mazaryma güller biter. Biterde A hem la minora gelýäs. Deňi-duşum, dost-ýarym, Dost-ýarym mi mažora geçýäs, E. Üstümden aglap geçer, ýene A hem la minora gelýäs. Ine serediň. Men ölsem adym ýeter, Mazaryma güller biter. Deňi-duşum, dost-ýarym, Deňimden aglap geçer. Dostlar, ine bu iň Sadaja, ýönekeýje, prostoýja görnüşi. Iň aňsat görnüşi. Indi iň çylşyrymly, owadan bari akkordlara geçýäs. Ýene-de şol la minor AM bäşinji perdeden bari goýýas. Ýedinji perdedenem dördünji, bäşinji kürş, kiriş. Gülzaralygy Çöl etmäň, çöl etmäňde si mažora geçýäs. Çöl etmäň, gülzarlygy çöl etmäň. Septakord alsagam bolýar, bu kiçijik barmagy aýryp alsagam bolýar, emma kiçijik barmak bilen basyp alsagam bolýar. Diýmek, la minor. Gülzarlygy çöl etmäň, si mažor. Bu nähili? Ýedinji perdeden bary, sekizinji perdeden üçünji kiriş, dokuzynjy perdeden dördünji, bäşinji kiriş. Çöl etmäň, gülzarlygy çöl etmäň. Onsoň bary şu ýedinji perdede durýar. Biz bolsa dokuzynjy perdeden ikinji, üçünji, dördünji kirişleri basýarys. Bu mi mažor bolýar. Degmäň bilbil, degmäň bilbil Saýrasynda ýene aýym lä minora gelýär, bäşinji perdeden bary. Saýrasyn, serediň indi. Gülzarlygy çöl etme, degmäň bilbil saýrasyn. Onsoň Ýene-de şu aýym la minorda duran ýerimizde. Gyzlara teniňiz satmaň, ýene si mažoryna gaýtalaýarys şony. Teniňiz satmaň, onsoň ýene mi mažor. Duşmanlarymyz gülmesin. Serediň. Gülzarlygy çöl etmäň, Degmäň bilbil saýrasyn. Gyzlar teniňi satmaň, Duşmanlaryňyz gülmesin. Ondan ýene iki sapar gaýtalanýar şol. Gülzarlygy çöl etmäň, Degmäň bilbil saýrasyn. Onsoň ikinji sapar gaýtalanymyzda gyzlar teniňi satmaň. Onda Gyzlar ýaňy ilk alanymyzda ýene AYM-den başlapdyk. Gyzlar teniňi satmaň diýip indi bu sapar Fa mažordan gitsek has owadan bolar. Ol nähili sekizinji perdeden bary, onunjy perdedenem ikinji, üçünji, dördünji kiriş. Gyzlara teniňi satmaňda ýene şo si mažora gelýäs ýedinji perde baryna. Teniňi satmaň. Onsoň ýene-de mi mažor. Duşmanlarymy gülmesen. Ine ikinji gaýtalanyşy. Gülzarlygy çöl et, çöl etmäň, degmäň bilbil saýrasyn. Gyzlara teniňi satmaň, duşmanlarymyz gülmesin. Muna düşündik indi gaýtalamasy. Men ölsem adym ýeter, mazaryma güller biter. Näli? Ine. Onam bäşinji perdeden barýar, lýa mažor alýas. Altynjy perdeden üçünji kiriş, ýedinji perdeden dördünji, bäşinji kiriş. Lýa mažor bolýar. Men ölsem adym ýeter. Ýeterde re minora geçýäs, diýem, olam nähili? Bäşinji perdeden barýa. Altynjy perdeden ikinji kiriş, ýedinji perdeden üçünji, dördünji kiriş. Ine. Diýmek şeýle, lýa mažor. Men ölsem adym ýeter. Onsoň mazaryma güller biter. Mazaryma-da sol mažora geçýäs. Üçünji perde bary, dördünji perdeden Üçünji kiriş, bäşinji perdede dördünji, bäşinji kiriş. Mazaryma güller biter. Biterde do mažora geçýäs. Ol do mažoram bary üçünji perdede durýar. Ikinji, üçünji, dördünji kirişi basýas bäşinji perdeden. Sol mažordan do mažora geçýär. Mazaryma güller biter. Şeýle bolýar serediň. Men ölsem adym ýeter, Men ölsem adym ýeter. Onsoň sol mažor. Mazaryma güller biter, do mažor. Onsoň fa mažora gelýär. Deňi duşum dost ýarym. Fa mažor. Deňi duşum dost ýarymna si mažora geçýär. Ine fa mažoryň alynşy. Birinji perdeden bary, ikinji perdeden üçünji kiriş, Üçünji perdedenem üçün, hä, dördünji, bäşinji kiriş. Deňi duşum, fa mažor. Deňi duşum, dost ýarym, dost ýarymda ýene si mažora gelýäs. Muny nähili alýas? Ikinji perdeden bary, dördünji perdedenem ikinji, üçünji kiriş, üçünji, dördünji kiriş. Dost ýarym, dost ýarym, bu da si mažor bolýar. Indi muny biz bärden alsagam bolýar, ýaňky alan si mažorymyz. Ikisi bir zat şuň ýöne bärde uje fa mažordan soň bäri ýedä, ýedinji perdä göçmek kynrak bolýar, onuň üçin indi fa mažor bir diş ýokary süýşübem ine bulary alýas. Dost ýarym, onsoň Mi mažor. Üstümden aglap geçer Lä minora gelýäs. Üstümden aglap geçer. Ýa-da muny bärden durşuna bara etjek diýseň. Üstümden aglap geçer. Ikisi bir zat bolýar şuň. Üstümden aglap geçer. Üstüm üstümden aglap geçer. Ikisi bir zat dostlar şuň. Indi ine gaýtalamasy. Men ölsem adym ýeter, Mazaryma güller biter. Deňe duşum dost ýarym üstümden aglap geçer. Indi bul aýdymyň kakuwyny öwrenýäs. Munam her hiljek edip alsa bolýar. Men her hilje wariantlaryny görkezeýin. Gülzarlygy çöl etme, degme gyzlar ýaýnasyn. Gyzlar teniňi satma, duşmanlaryňa gülmesin. Muny nähili alýas? Birinji aşak pitik, ikinji ýokary şu süýem barmak bilen, üçünji barmaklarymyzy jemläp aşak ine. Munam näil? Ýöne beýle almaly däl. Tutýas sesi. Ine. Barmaklarymyz bilen kiriş syrýas, elimiziň şujagaz ýeri bilenem tutýas kirişi ýaňlanmaz ýaly. Bu kakuw ýöne kynrak kakuwdyr. Üçünji ýene aşak syrýas. Dördünji ýene pitik. Ondan yzly-yzyna iki gezek ýokary. Dördünji pitikden soň. Şimdi serediň. Ondan ýene de aşak urýas, tutýas ýene. Ondan ýokary aşak. Iň soňky aşakda ýöne tutamzokda goýberýär. Onuň ikinji alnyş görnüşi Gülzara çöletmän, degmän gyzlar ýaýnasan, Gyzlara teniňi satma, duşmanlaryňa gülme sen. Gülzarlygy çöletmän, degmän bilbil saýrasyn. Bu nähili? Bir azajyk pauza edýäs. Birinjiden soň başa barmak bilen aşak bir. Ondan azajyk pauzadan soň iki sapar ýokary. Ondan dördünji kakuwymyz ýene aşak. Onda ýöne ses tutamzok-da goýberýäs. Bäşinjem ýene ýokary süýem barmagymyz bilen. Ondan Ýene nähili kakuwlarda alyp bolýar? Gülzarlygy üçin etme, degmän gyzlar ýaýnasyn. Gyzlary teniňi satma, duşmanlarymyz gülmesin. Gülzarlygy üçin etme, degmän bilbil saýrasyn. Gyzlary teniňi satma, duşmanlarymyz gülmesin. Bir aşak, iki pitik bilen ýene aşak, üçünji ýokary süýem barmak bilen. Dördünji ýene başam barmak bilen aşak, bäşinji süýem barmak bilen ýokary, altynjy barmaklarymyzy jemläp aşak, ýöne kiriş tutamzok, aşak, ýedinjem ýokary, özi ýedi kakuw. Özi ýedi kakuw jemi. Özem şu pitik uranymyzda onlar şu aşakdaky grife barmagyňyzy ine şeý barmagy şeý degirjek boluň aşaky grife. Şu tark edip ses çyksa şu kakuwda owadan bolýar. Gülzarlygy üçin etme, degmän gyzlar ýatmasyn. Gyzlar teniňi satmaň, duşmanlarymyz gülmesin. Onsoň muny eger urup aljak diýseňiz, Olam bolýar. Gülzarlygy üçin etme, degmän bilbil saýrasyn. Gyzlar diliňi satma, duşmanlarymyz gülmesin. Muny nähili alýas? Birinji udar urýas. Uramyzda oglanlar ýadyňyzdan çykarmaň, köp kişiň ýa-ha has bäri urýar, ýa has bäri urýar, ol gaty suhoý bolýar. Şu kiriş bilen şu tagtajyk ikisine deň urmalylar şony. Uramyzda elimiziň şu ýerjigi bilen ine Urýas, ýöne başam barmagymyz bilenem Kirişe-de süýkeýäs elimizi. Ine. Bärde diňe şu iki barmak oýnaýar. Urýas, ikinji aşak pitik bilen, üçünji ýene şu süýem barmak bilen ýokary, dördünji ýene urýas. Bäşinji ýokary, altynjy pitik bilen aşak, ýedinjem ýene ýokary. Gülzarlygy çürütme, degmäň bilbil saýrasyn, Gyzlar teniňi satma, duşmanlarymyz gülmesin. Gülzarlygy çürütme, degmäň bilbil saýrasyn, Gyzlar teniňi satma, duşmanlarymyz gülmesin. Men ölsem adym ýeter, mazaryma güller biter, Deňe duşum dost-ýarym.